Türkmen häkimetleri döwlet eýçiligindäki medianyň tasdiklamagyna görä öý haýwanlarynyň saklanylýan ýerlerini dünýä ölçeglerine laýyk gurnamak, bu ugrdaky iň gowy tejribeleri öwrenmek hemde ornaşdyrmak kararyna geldiler. Şunun bilen baglykda 15 fevralda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan öý haýwanlary üçin ýürütilýän merkezi veterinariýa hasahanasyny gurmak teklifi ortaga atyldy. Bu teklip Azatlyk radiosynyň Aşgabatda itlerin we pisiklerin awlanysy, öldürilişi hakynda gurrun berýän nowatdaky video maglumatlaryny çap etmeginiň ýanyna gabat geldi. Ol videolar 13-nji we 14-nji fevralda çap edildi. Azatlyk radiosu we Türkmenistan barada habar berýän garaşsyz nesirler ýurtda, hususan da paýtagt Aşgabatda eýsiz haýwanlaryň ýygyderli ýok edilişi hakynda ençim ýylbäri habar berip gelýärler. Galbertede Berdimuhammedowyň veterinariýa hasahanasyny gurmak baradaky teklifi orta atan güni, ýagny 15 fevralda Aşgabatyň Parahat 4 etrapçysynda öýsiz ittir pisikleri awlamak işleri dowam etdirilýärdi. Ýurtdaky ykdysady kynçylyklar, hususy jaýlary ýykylýan adamlaryň köpelmegi we olaryň öý haýwanlaryny köçe taslamaga mejbur bolmagy netijesinde Aşgabatda we onuň töwereklerinde eýsiz pisiklerin, itlerin ýyl-ýyldan köpelýändigi habar berildi. Emma muňa garamazdan prezidentiň häzir öýsiz haýwanlaryň gyrylmagynyň dowam edýän wagtynda eden teklibi ýurtda dören ykdysady kynçylyklar eýsiz jandarlaryň köpelmegi bilen baglanşdyrylmaýar. İkinci tarapdan idegsiz galan öý haýwanlary üçin guruljak gonulgadan ýaşaýan ýerlerini ütgeden öz itlerini ýa-da pisiklerini öýünde saklamaga mümkinçiligi bolmadyk adamlar zähmet ruhsadyny ýa-da iş taparyna gidýänler hem peýdalanyp bilerler diýmek bilen resmi media ýerli aktivistleriň şu wagt içinde berip gelen maglumatlaryny gyýtaklaýyn tasdiklaýany meňzeýär. Berdimuhammedow öý haýwanlaryna hosarlyk etmek hakyndaky teklifini öz sözleri bilen aýtsak, türkmen halkynyň öý haýwanlaryna hemise üns alady bilen garandygy bilen delillendirdi. Şeýle-de ol döwlet harajatlarynyň azaldylýan, ministrlikleriň bir toparynyň birikdirilýän, ilmi barlyk institutlarynyň hojalyk hasaplaşygyna geçirilýän wagtynda täze guruljak hasahanany döwlet gözegçiliginde saklamagy teklif etdi. Ýöne bu hasahana babatynda prezidentiň pikiriçe jandarlary, goraýjylar we militinçiler hem seriste berip biler. Has anagay Berdimuhammedow bu dizimde asylly ýyşy goşunt goşmagy isleg bildirýän telekeçiler, giň jemgyýetçilik wekilleri, militin ýardymçylar, jandarlary, goraýjylar üçin zerur mümkinçilikler döredilmeli diýip hasaplaýar. Resmi maglumaty görä häzirlikçe haýwanlar üçin hasahananyň guruljak ýeri we näçe wagtda bina ediljegi belli däl. Emma prezident onuň ýerleşik ýerlerini kesitlemek, merkeziň düzüminde idegsiz galan öý haýwanlary üçin döwrewap binany gurmak barada anyk aýdylmasa hem käbir tapşyryklary berene meňzeýär. Täze guruljak merkeziň öý haýwanlaryny gelip görmek, olar bilen gezim etmek, belki de öýünde saklamak üçin almak isleýänleriň ählisi üçin açyk boljagy aýdylýar.